Men 1996-ýylda ulan mekdebediň 6-njy dukunatyndan mal bakyp duran yerimden ýöre o koýtmeli ýaly gaýdyran. Be, gaty bir toglan ekeliňler. Tanşyp alarmanda balajyk. Gawja da ekeniň. Be, näetden gowjalar olmasam tanşýan dälim, senden gowjalar bilen tanşýanmy? Şu bolşuň bilen adam öwrüni gitnokby. Ana durdy men tanamadyň oýdal balajyk. Sen ana durdy bol Gurbanly bolmama bir şey bildirýän ýa ýok, sen kim bolsamamlar? Özüňe bar bir dikkat sergip durmasa gawr bolsa nüştaýdyn. Tanşamakmy? Maňa hiç açan hiç kim men ýalmalaýym sen aýtmandy. Mulaýym jekeniňiz. Ýa-da da men sana Instagramda ýazsam bolara. Sen Instagramda kadyň Papina mi? Ну скажи меня, девушка, почему ты меня не любишь? Я тебя